Peygamberimiz aýdypdyr. Lemma halakallahu Teala el-aqla qala lehu qum faqama. ثم قال أدبر فأدبر ثم قال أقبل فأقبل ثم قال أقعد فقعد. Hudaý Taala akly yaradanna deslap, ey akıl turwaňa dipdir. Akıl zonma galypdyr ýokary. Akıl aňryňmak dipdir. Akıl derrew tirlen akan aňarsyn bakıpdyr. Akıl bäriňmak dipdir. Derrew bäriňe öwürilipdir. Akıl otur ýerinde dipdir. Akıl derrew oturypdyr. Hom Hudaý Taala bizim wujudymyzdaky aklyň gurrun haşy. Hudaý Taala aýdypdyr, ey akıl, men sen ýaly insanyň wujudyny awadan zat yaradamak diýipdir. Sen bir adamda bolsaň şo mükellef, bir adamyň akly bolmasa, diwana bolsa, ol kıyamatda tutulmaýarsyn. Akly ýok bolýar. Ýaşy olaqan bolany bilen, ýa kişijik oglanjyk akly häzir ýetmedik bolansaň, o mes'ullede mükellefde de. Günahda yazılmaya ona. Men sen üstünde koydum deyiptir, vazifeleri deyiptir. Büyürükler sen üstünde koydum deyiptir. İnha aklaşın ay diye. Bizim aklımız Hudaýyň diýennet diye. Akıl Hudaýyň diýeniň içinde bolýar. Ha, inni nahilli bir adam, bir kafir, bir fasık ya bir nefer her ýagdaýda bolsun, ya musulman ya kafir. Sen aklyň ýokmy? Näme Qur'anyň ýerine düşüpň, näme peýgamberiň ýerine düşüpň? Nägat bir kefi ters aýdypdy. Nägade aksaydy wati wurrmy? Akla Hudaýyň diýenne bolýar. Akıl diýe dünýä ahir gönünmäň içinde bolýar.